sayılma. Şeysen o bıraçık. Yatıp diyen. Bıraçık. Öňrek Gurbaşa da diýdime. Gurbaş näçe wagtlap maňa agam dikkedi. Heň menem şeýle bolla. Sen kiçimay menen? Hawa, bir ýaş kiçi. 86 mı? Hawa. Yeri. Näme üçin garraňak diýip sorap durlar ha Instagramda. Bilemem. Ya genimi. Hayır. Näme üçin garraňak? Pozitivde da sigda. Liş detallarını aytırmak gerek. Eller. Lişin detal bolanna. Näte? Näme kosmetologiya eýle Yo, kosmetologiya ente gidilen ok. Ente kosmetologiya brado 45 ýaşda gitmem bolar da. Şeýle. Näme üçin DJ RC? Ýa-ni aýyrsaňam bolýam DJ. Aýyrsa, o DJ diýip, o bir döwür bilýärmi? 2004-2005'te başladık da. Hawa. Sonra At familia yaman uzayna, disk çıkan da bilen stüdyolarda. Onda da Bey Murat, Anna Murat Bey'e DJ'dim. Ben Bey'e gördüm da DJ Bey'e. Aman DJ bilen. Indi kak DJ derler yani. Şu stil olan bilen mi? Porque benim RC'dik koydum. Ben DJ'dik koymadım sonra da RC'dik koydum Ukaroç'un. Her zaman ay cover toylarda DJ RC DJ ay şeydi kaldı da. Evet, Instagram'da köp gelen soragylaryň içinde öýküläni akmy ýagşy dönüp. Yo, näme şey görecek. Değişmeler adamın öýküleme abra. Değişmelerini eme goraň akmy? Yo. Gödök goraň akmy kawa? Yok. Yer Türer kerwen geçe. Şolaydym çykardym da. Türer kerwen geç gider. Türer durur. Yani. Ýagşam ýüre iňden döýdi goý ya. Yine bir taraftan bana katı reklama da. Şuna. Ete Taşar yurtta yürütü yıllıklar şu Comedy Club'da. Şu beylekler var ya, dogovor bağlı şu an. Dün tuturası geledi. O perkol üstünden güldüresi geliyor bıraç burada değil. Vнимание обращать ettirmeli adama için. Yani reklama o da. Sen düşünýän bir neme var da yerde bolan dille bolýar da için. Hakyky. Dille bolan o da. Zato Hudaýa şükür toyda görýärler. Başka da aydım çıkya yörese başka da yaxşı значит işte şey sen получается yaxşyňam auditoriýasyna çykýan da. Конечно. Deňmi? Maňa guşa. Diýerdin. Gatyg. On sen mara brat, o bir değişme var. Gelişen adama, gelişmeyen adama. Yaxşa gelişip dur. Käbir şu yaxşa görünce korup bir nemetçe koýar, menim çağırıp brat o brat gayret edin. Yaxşı derler diýenler. O bilen ok yaxşı, belki mi işleşendirin, ya belki действительно kimi düşmanlar bilen mi? Ne şu an yine or yaxşı bilen bir dayda otiş ne tip olsun. Tom Jerry. Ya açan gördük ki onca ne bilen mi? Ay bilem şu an ya. Bir görtek kovuy, bir görtek ervet. Serial ýaly bir zat bolýarmy ya? Bilem o yaxşı janan, bir zatlara tapdyr öden şu ne tip Thomas'da çıkarjak diýip dur. Gelene alqaça bolş. Görýärmi deli ýolaş. Görýärmi ýa-da tomuşa. Sen hakikat mı ya da Photoshop? Görüşün ýaly däl, hemme görünýän. Bilşin ýaly däl, hemme bilinýän. Aynamagam gelişene daşynyň ýalpylaýan hemme zat kymmat görünýän. Mene dinlem o gurlaýym seden. Gurlamasam tarap sesimden. Meni haramasaň däl mesele. Gelene alqaça bolş. Görýärmi däli ýolaş. Görýärmi ýa-da tomuşa. Sen hakikat mı ya da Photoshop? Gelene alqaça bolş. Görýärmi däli ýolaş. Görýärmi ýa-da tomuşa. Sen hakikat mı ya da Photoshop? Çekme özüňe men ýöne Men toýmak için ýadyňa düşe. Açmana mı? Hawa. Şu wagtlarda şol. Ýanwaryň soňunda. Yok maýda dälmi? Yok, ýanwaryň soňunda sowukdy. Yok, kıyı tarafına 6 ýylda bolarsan. Hawa. Onda da var. Ýanwar da şu. Ýanwar. Tileşkada aýtdy percept. Hawa. Bu toy bolar. Efasy Emran gruppasy bardy. Gruppa o men koydum. Heret şondan nähil bolan aýdyn men. Emran zan sağ bolsun. Heret men haňa jan etdim.
şu toyu soğup ber diyecek boldum. Benim elin almadım. Ondan Hemranam çağırjaktım da Hemrada zaň etdim. Şeýle toýa diýen geldiydim. Olam kim aýdýar diýdi, aslında ona aýdymyş kim diýdi. Şu at günte gurlaşamak dedim, günte gurlaşamakda. Wallaham özüm baran, soğup beren, toy soğuştuğumuz borda diýdi. Menem arsa diýjek görüp oturdum diýdim. Arsynem çağır diýdi. Olam gelsin, bizem barar diýdi sen. Şo aslında gruppaň ba diýip arkaýyn bolay diýdi. Toy soğudumuz borda diýdi. Şey dip Hemran gruppasy gitmeli boldy. Ýoksa aslında taňa diýjekdim men. Ýok, o molla şo gruppada giden. Näme Gaýtmanan da düşýärdi. Sen ýöne Hemradan soň aýtdyň adyň üçin şol. Ýok. Näme üçin sen aýdym çykän boldy? Ondan toy disk barmy şo toyun? Bar bir ýerlerde bolmaly. Göreli. Teret toyun orta aralaryna Hemra geldi ýanyma. Agam diýdi, aýdym çykän diýdi, maň gerek ýeten ak diýdi. Olanlar galýa men gaýdaýyn diýdi. Yok kim baydım şu adam? Başka da Bilbil vardı, Şamrat vardı. Kurvaş soňky toyda vardı mı qaray? Kurvaşym şu toyda bolmagy mümkin o. Bardy da. Senem gerek beren ağa. Şey diýdi, ay Hemrazan diýdim, sen Tarhan diýdim. Yok, ay başynda aýtdy da aýtdy. Sag bolsun, toyuna gaýtsyn. Diýjek bolýanym. Şoňa tarihi var, şu toyun. Denmiş o, kök bilmiş, yaňaçylyk kendiş o, balkışmış, doy bilemem olsa, boyuna terek bulan, yürüyetmiş. Dime maňa yok. Semeseleňden dok. Bar bileňiň Instagram, TikTok, dinleýäniň 50 Cent, Snoop Dogg. Denmiş o, kök bilmiş, yaňaçylyk kendiş o, balkışmış, doy bilemem olsa, boyuna terek bulan, yürüyetmiş. Denmiş o, kök bilmiş, yaňaçylyk kendiş o, balkışmış, doy bilemem olsa, boyuna terek bulan, yürüyetmiş. Öyle kofi içeri bir yerden uçma. Sen boyun näçe? 1.64 ey. O ýyldan agyýtdy var ýani. Katya o. Näme? Bir boy ýerde de boy kiçilerle modeller. Şeylemi ya. Kayda koyuş ya. Ne pozitif. Emme bak. Ne bildikleri ne için var? Benim hiç nimetten her şey şadiyan var ya. Bizimkiler gün komentare kilçek. Ay dusul. Niye? Bolyadi yani sonuçta. Yazsınlar şu komentarı yazdı. Adam bir kişinin şadiyan bir nime orta yok mu var? Yok, не нравится geç gider doğru değil mi? Geç hiç saat yanına geç. Yok, geçmesin. Yazsınlar şu. Yazsın mı diyeyim? Yazdı. Aktivnost. Yazsın o. Yazsın ol. TikTok on dostlarına görkö diye. Şu komentarı yazdı bolýan şu video gyzykly diýen senem gördüm. Ne söyle ya bana. Ondan soň bayağı şu an bundan pozay. Я men polamok вообще сад. Yok, o. Durvertin. Neme diye de. Если тебя обсуждают, значит ты личность. Sen gepin edip sen gurrun etseler, значит sen bir yerde bir vesme ededi. Yaxşı sonra berýärdi. Nämeden gorkýan sahnadan gowulmak diýdim bilýärmiň. Birinji передача. Näme show yaxşı show. Şo ingetde gorkýan adam, şo Hudaýa şükür, elhamdülillah şu wada çela borkýar. Sahnadan gowulmak aýdyp durkan düş bar gitme. Bolu düş geçir onu olaýsyn diýär düşünýärmi? Şerbet bolýar şonu. Ýöne göçme maýada da düşünüp bolýarmyň o. Sahnadan gowulmak ete sen şu wagt gereklenýän. Belli bir wagt gelýär. Halk seni gerekleýän aktivem. Şoň üçin brat. Döwre gara işlemeli. Şoň çeýdim düşünüp bolýar. Şolam döwre gara işlemeli. Şolam kıyın zat. Kıyın şoň iň esas kıyın zat näme diýsen oşmat. Bir derece barıp şu derece saklamak kıyın. Düşünýärmi? Eýdip doýuş paýaýdyr. Eýdip berip barıp bolýar. Bararsın. Mesele de Allah istese ogula Allah. Düşünýärmi? On diýje qolan adam näme sunwatdy, näme daýwaýan aýdymçylar bar. Bilýärmi? Tanal bilen oklar düşünýärmi? Bir hili Allah istene şu bolmaly şu. Значит, şu bolmaly aýdymçy. Näçe ýyl bäri şu adamy sen? Taklak gelýän diýip atap edýän mene şu. Bismillah. Tutuş toyu 2008'de başladım da. Tutuş toyu da. Yani Ars diýip tananıp başlandy 2005'te, 2006'da уже başladım. Yani o mahal ýöne rewaýdan bolýardym, zadedim bolýardym. Wynurjdan
şu stile geçmeli boldum. Şunu düşündük. Toya bolýan stil. Ya birazcık bir nime molluda durmuşdu. Her kimde de bolýan bardır da diyecek ona bir kıyınçılık periyot çorny palasa geçti de. Men şoň üçin öz durmuşumy başka täze galjak aýdymçylar ýa başgalara jylat edemaklar. Şu geçen etaplamylay bilýär öňkü aýdymçylardan bilýäni bardır olatlar. Men aýdymçy bolmak. Durmuşunda bolan bir zat seň dürüjlüğüne täsir etdimi? Ýok. Aýdymçy bolmak üçin ýani. Rap aýdýadym diýdin? Ýok, rap aýdyp men aýdymçy bolmak üçin. Hawa. Şu durmuşumda periwarot boldy men öýdüm üçin. İstenmedi. Öyle men şonu siravno men dakazat etdim. Yani adam arzu etse, dilek doğadı bolsa, burada istese şonu dakansa bar bol yani. Yani men şonu dakazat etdim. Men bolon dedim, men her da etdim bolon. Adamdan söýgüsün kazanıp bildim. Arsı dip znaşt atpamy. Men näýil bolayın kilçik diýerler, men ýöne adamdan taňra kanap gaýdan şonu dawon et gaýdy bilýärnem toýdy. Bolly. Bana başka da gerek. Wajib şu. Wajib şu. Men ýöne dawon etdim. Hudağa şükür toýlarynam soňýanam. Kimde näçe toý boldy, mende de şu toý bar. Özüň bilen. Mende ýok. Sport bilen näýilari? Sport bilen öň gowdy. Mana şu toý sport da 4 saat. Böküp gülýär sport. Ýa da wagtyň bolýarmy? Men göremek sen ýa da wagtyň. Bu bolsa bildirem ama men. Kimi enerjiçsen bildirmeýän. Ýa-da şu ülp baran şonda da ýylgyryp. Toýda del durmuşda da şeýle. Durmuşda şon ýaly. Ýok. Näil bolsaň durmuşyňam şon ýaly bolýar. Heret onu ýöret edýän näl nät ýöret edem. Ok ýöne men. Ýa-da bolsaň men ýa-da boldum ay. Brat men ýa-da ýa. Borlay oňalat ýok. Edildim. Ýöne şark muktaby. Kimi dinleýän özüň aýdymçylardan? Brat hemmetinem dinleýän haýsyň aýdym gowursa tapawdy. Prem näil bagşy bolanyda hem aýdymlar super bolan, brat. Kim bolanyda? Tarkanyk şeýle. Goýsana näme albomny, bir aýdymny dinleýär. Beýdimi? Bolýar, bu aýdan aýdan. Şu wagt şeýle bir döwür nähile? Bir döwür, aýtdy o, näme? Kuzu. Döwürleri. Yo, men sana tarda erbetdim, o Tarkan gowy mesele ýok. Tutuş albomum boldy da. O awraýna bar bilsen başga hiç nime de gerek gal. Ýöne diýjek boladym. Hem aýdym gowdy, ally bu aýdym çiňim. Hemmediňem sunuga di tugalama gowy öýdi üçin. Şuňaňmy? Tarkan gowy. Yo gowy me gowdy ally, o da şo. Hem aýdymam gowy. Ýok, aýdym, hem aýdymam diýmesen. Dälmi? Hem aýdym bolsa bar, onu Tarkan aýdym çykarmaýatdy. Bolu şoň kulem Mehmet ýetik. Ya aýdymam köňelýär aýyn. Köňelse de şu adam Tarkanyklary näýär ýa. Köň aýdym 10 ýyl bilen çykan aýdym. Toýda aýdyp ber tabii. Aýdymlaryň nemesi gysgarly gerek wagty. Şu gowda şu. Täze repeat edipdiňler ýa. Öň bilýärmi? 5 kuplet. Ay, per Indoniýada ýok bratok. 4 etdir. Zapev, perpev. Ya zapevem ýok, koň perpev. Ay adamlaryň nemesinde galmalar. Что повторял, кайталап айдып билер. Onu toyda näme gysga bolsa? Gözüne hakmy? Ýok. Kana da şükür toy repertuar bratok. Bazı jünýarlar. Bazı ýetik. Bir toyda bir oglana seret dinle diýdim. Atkança da kança 4 saat hiç bagşam gelmedi. Bir aýdym gaýtalaman soňra gördüm. Şonu da yine de 2 saat başta, 1,5 saat aýtma repertuarym galdy. Goýdum var ya, bu ne çillemer işin kelýär açmaz. O zaman hiç aýdyma jile edem o. Opşy kliwa aýdyma mejle edem. Şu häsiýetiň bar aýdy. Täze şondan çörek ýanna. Men şoňa wlaji edýän. Şunuňmy? Çörek ýan adyňa wlaji etsen, sana duwaýno gelýär da. Hem aýdym çyn kam şeýlede. Ene köpüsi beýle däl. Ýok, köpüsi däl. Hakyky sunuwat söýän aýdym şoňa bolmalar. Men sunuwat, men ne var brat? Men sana diýen 100% sunuwat ýok. Men boýun, erkek boýun almak, erkek şuňaň. Şu 100%, 70%, 75-70% ba menne. O näme diýdin? Kak seret ne
sunun bağışı da hacı bağışı. Emra bağışı. Mekan bağışı. Onun o Kerim bağışı. Bağışı adam, bağışçılar. 100% bağışı. Hakiki bağışı. Men bağışı değil. Men Çeperkovuş'un aydımçı. Düşündün mü? Men şolorda baza, men de 70% ba. Yöne men de baza. Olarda geldi yok. Düşünüyor musun? Pozitif men geldi bir şey men transparent bilen şu da dolar yanına. Düşünüyor musun? Men ki şey ilde ol görünüyor. Lalaşamak sebebi birinizden her gülün ödeyse var. Men şonu düşündürecek olan doğru etmek gerek. Hekman hemmek şeyin sesi diyapazonu beyle bolmalı diyen adam yok. Men düşündürýän brat, düşündürýän. Düşünüyor musun? Onu seyret bizde bir neme var sen aydımçı bir hem misal aytmarım kadi onyada. Yok beyle değil. Men halk aydım aytıp bilmeyen. Aytayım aydan men mesela da yani özüme bir gelişecek. Türkmen aydımlar, halk aydımlar. Bada yokman ağır aydımlar yok. Hemmetin ağır aytmalar la. Yokman. Sana bildin kofe deydik ağam. Neme ahran dostlar, şokun markette hemmeden maladet. Ma. Kadın diyor ki bitirmen bana ver. Ters yanlış koydan kim? Men ka kofe kadın. Men kim kadına? Boptu bor içverdene. Yönü toya varyan toyda şov gerek brat. Biliyor musun? Toyda barten o bokurdan orkot ve birini yarışma aladan yok. Toya varyan soğuyan esas toy yerinde davon ediyen admir dincan mana var ya. Tant etmeyene var ya. Şolun beryan dem bolly şo. Yine tutuş toy demek ansat derler goçma. Kimden öğrendin sen? En goçma sonra veret kovardın sen bana. Diyecek kolyandadım. Halipa diyelim. Yani halipa var mı yani? Mende doğruda halipa yok. Yöne bir adama men sağ olsun köp aydasın böyle. Doğruda da etmalla mekanata. Действительно, şu köp sağ olsun aydasın böyle men. Şu baştan vaktim ken yanına alıp gidiyordu. Toya. Kömege gidiyordu. Edil elimle tutup sen şunu ait diye no. Yöne yanına toya alıp gidiyordu biliyor musun? İşliyorduk stüdyoda da. Onu şonun qati 100'den 90 götürüm öğrendim de değil mi zaten. Şu adam şon miveleri. Şunun bir mingreşligim yok değil şonun. Men şon için mingreş de bra. Şon için mingreş. De öğrendim mi zaten öğrendim de şonu. Yöne halipam deyip elimden tutup öğrettiğim onu. Onu yalan. Favortum. Yöne halipam yok. Glavun bir yine katnap biliyor musun ya? Şon onu yalan yok. Diğer toyda çalışıyorlar o. Ondan men Resul'ün sonra arada bir toyda oldu. Men aydıktun toyyanın davetine söz verenle. Men kancan gayret edip gördüm. Sen hakta anekdot kene? O kene men haktayım ben. Привычно. Özün bilýän anekdotları? Demene bir akşam kılara bilir. Her siyali döre araydamak. Yine dörete de yöre araydamak. Nimen aytdylar bir gezek? Bir toyda diýe. Toy eti diýipdir. Ýaşa ýeret. Arsa degme şuňa öňe degip ýörsiň sen şuňa. Arsa ýaly başga ýokdur diýipdir. Gadyň ötşäm şu? Ýaşa näme diýdi? Bilmem näme diýdi. Hudaýa şükür diýdim diýe. Hudaýa şükür diýdi. Hudaýa şükür diýdi. Ana. Hudaýa şükür diýdim. Şu başka bolmadygan bolýar diýdi. Indi men eşden näme aýdaýyn? Arsa diýe bir güne iki toy belläpdir diýe ýalňyş. İkisem atkaz eder ýaly toy dälýärdi. Näme etmeli? Gördüm bilmeýän anekdotlar çykardy. Bir günde iki toy näme etmeli? Haýtyna jaň etmeli. Bir gün gelipdir diýe şeýdim. Näme etmeli? Ondan bir gün şu toyun bir jaň edýär. Arsa şeýle toýumyzyň tähe düt götdi. Ağam seni Hudaý goratdy diýe. Yok o ya lelay. O der. Короче o şonyal bolýan on ya mesele del. Короче şonya bir ay polny toy tegelecek kolýar, nemeçe kolýan padrat bir ay. Bir günüm boş imene jataýdy. Şu çystada toy ýeli.
Benim alzırap ne tiren var eken diyecek olup çörün bittiğine eken iptirin. Sıcak ağam ne tiren var eken boş şoğun ders diyecek olup çörün bittiğine eken iptirin ağam. Ha gitti onun bu. Gülüp adam alzırap biliyor da kayır degen ben biliyorum. Ya bu başkanın dört bolle. Başkanı doktor şu yekece bir şu uşa remix indis koyan ki. İki toyalıktır. Bir toyacağı füyüşüptür o yana ya o tayda. Hakikaten şu. Emme kat yer ve yer Alet etmezsen beter İçirer kerinen geçer Etkinem olacağını kim bilir Kim bilir Bardak yer ve yer Alet etmezsen beter İçirer kerinen geçer Etkinem olacağını kim bilir Kim bilir Eğer bardakta önsünü verme Dine ön yüreğimi dinle Ana inni özüme giller Hiç kimi dinleme bekleyin geçimler Şeytler sen giyik hareketler Şeytler sen borgovu niyetler Bolar mı bolmam mı deyip gel fikir etme Beytme sen beytme Bolmayacak vaat yok düşün Bolar öz vaktine Etsen hem doğru ölçüm Davula hem mefet yer ve yer Alet etme sen beter İtirer kermen geçer Erdinem olacağını kim bilir Onu kim bilir Ya yer ve yer Şu emme şu sunadi işlerine şahilere, diktirlere sizin kardı var ya Allah'a canata olsun ömürler uzak olsun işler üstünlük hem şey bana işleyen stüdyoda koğlalar var yardım edip komik edenler klipçiler onları da adına sağ olsun aydası melya onun için Mikey davet verdi Mikey mekan kayıp gel aydıma aytacak diyen okurlar da her kim öyle bir gelişecek daha sayılı yararlar bakımda şova o ateş şumay hem de sağ olsun aydası melya da oralara sağ olun onun için yalı bırak afuda yurtta yaşattı elhamdülillah Hudağa şükür görüyen adaşını bolup verenlerdir bizim de Hudağa şükür aydım toya bay devletimiz var da yurdumuz var şu kahraman arkadan ferdan canlar sağ olsun ömür uzak olsun başı dik olsun hani bir şey arkın koçmaçan görüyen aydım toya atını yar Asu dolu. Asu dolu Hudağa şükür elhamdülillah ya gödel yurdumuz var Kadrini bilmeli. Oo. Arkın aylanyan, toya gidiyen. Benim zanı sağ olsun ağam. Sağ Hemişe görünme şahattır. Arsi diyene. Sana da öyle. Onun için. Toydan ayırmadın. Hava. Dinle toy vardır.